gönü yani degradatsiya etmek, gönüden gönü genotsit etmek, gönüden gönü şul milleti bilimsiz, ılımsız koyup narkotika yatırmak, bulan hemmesi bil kaslayın edilen dağıtlar Türkmen milletinin karşısına. Bunun biz bilýäs, yine de şoň üstüne aşagyny çyzyp gaýtalap aýdasym gelýär. Öz döwrüne şu çağalamyny yetişdi diýip aýagyny uzadyp oturajak wagtlaram hemme erkekleri şol sanyň aýal maşgalalary diýen alanlaram narkotika oturdup türkmen aýallary ýa-ni eneler şularyň gören güni ýok. Öz çağalarynyň taýagy ýädiler. Meniň bilýänem bar. Siziň bilýänleriniz bardyr şolaryň içinde. Öz ogly öz ejesini urýardy pul tap diýip. Ana şoň ýaly döwürler boldy. 90-njy ýyllardan soň